Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gelinim. Nemeler ağam biraz sorayın mı? Sor, 2 saat sonra. Nemeler? Kalvasa var mı? Kalbasa, bu dükkanlarda olaymasa, bärde matamarlyktır, ýaka, näme gerek bolsa, gyýyz gelinlere degişli zadymyz bardyr, arkaýyn aýdyr. O, görýäň any. Yok, kalvasa. Ay, ýok, kalbasa ýokdur. Bora. Aha, böyle. Can. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Olmay ağam yeni benimle. Ne kalvasa geldi mi? Kalbasa görýärmiş baýda. Kalbasa bu dükkanlarda bak göräý, jancygymly kalbasa görýär. Ýok, matamarlyk we gyýyz gelinlere degişli we amatly bakadan. Gencim alyp berse, goldan ýaka barny. Kalbasa ýok ýol. Bolýan bizim almasana getirensin. Bora, baksın. Hergili adam var. Ağam. Nere benimle? Assalamualaikum. Kalbata ýok. Jancygym, şu ýene bir sapar kalbata diýip gelsen, çüý bilen çekişläp hop, köýnekleň arasy nasyp goýan düşdüňmi? Para bu gapdarlar bu dükanyna kalbata. Ýüregi düşdüň aýony. Bi. Ağam. Ağam ne dur. Çüyüm var mı? Çüý ýokdur jigim. Ýok, çüý ýok. ýok. Ine matalar var, köýnekler var, ýakalar var. Şunjany täze gelişler şolardan görä. Mi? Çekeceğim yok mu? Çekijem ýok. Çekijem ýok. Onda ağam. Kalvasa var mı?